Assalamu alaikum. Rasul Robotics YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizler bilen bugün ilkinci Arduino kodumuzu yazarız. İlki bilen kodlamazdan ozal Arduino setlerini nereden almalı Türkmenistan'na? Aşgabat'ta Ozhan Köçesi Kurcak Tiyatrın arkasında Gıyrat Kompüter magazini var. Şu yere gidinizde size Arduino setler satılıyor şu yerde. Şu yerden alıp bilersiniz. İsteseniz Gıyrat Kompüter website'ine girip hem şu tayda Rabada Teknika bölümüne girenizde şu yerde bir neçe Arduino değişli hesaplar, setler satılar. Size bu video sapaklarına gerekli olan zat Arduino set var. İçinde Arduino'nuzdan geliyor, daçıklarınız geliyor, kabelleriniz geliyor ve hem zatı gelir içinde. İnni ilk bilen prilajeniyamızı sketchat edelim. İnternette Arduino IDE dip şunyali yazyanız ve ilkinci sahipa şuna basyanız. Aşağı geçiriyor solin şuatqı versiyası yani 2026 yılın şu anki gününde 2.3.10 versiyası var. Şunu sketchat edeceğiz. Download basacağız ve şu yerde sketchat edip başlayalım. Yine programımızı sketchat edip üstüne bir sefer basacağız. Ve sınıf etmesine karışacağız. Yine açılı programımız. I agree basyanız. Next install. Ve şunun sınıf etmesine karışacağız. Videonu pauza çek ve sınıf etmesi belli bir vakt alıyor. Şunun için pauza. Ahire programımız sınıf etip oldu. Run Arduino IDE knopkasına basacağız. Finish'e basamızdan son programı gün işler başlıyor. Şeylilikle programımız açılı. Programımızı başlatmadan o zaman size ilki Arduino varada başlangıç nämedat nähili işleýär şonu düşündirin. İlki bilen şu yerde görüşüňiz ýaly Arduino platamız şu. Ve Arduino platam üstünde esasy kodlayan chipimiz ýagny mikrokontroller diýilýär. İnglis dilinde microcontroller. Şunu biz kodlaýas. Muny şu yerde ýagny USB üstü bilen şunu kodlaýas. Ve ekranımızı şu yerden ne yoş-yoşdan hemmedady gysgaça düşündirin. Bärde görüşüňiz ýaly kompüterden baglap şu yerden USB Type-B kabel üstü bilen Arduino platamyzy kodlaýas edik. Ýanjagynda düğme var, reset knopkasy. Ýagny edil şu yerdäki knopka. Häzir şeýle görkezýän. Ne şu knopka. O knopkaň etýän işi ýazan koduňyzy restart etýär. Ýagny mysal üçin bir kod komanda beremsiňiz we şonu täzeden başlatmak üçin şu düýme basaňyzda koduňyzy başdan başlatýar. Soň ýanynda şular ýaly power jack diýilýär. Ýagny siz Arduino'ňyzy plataňyza tok bereňizde diňe bir kompüteriň ýagny USB-niň üstünden tok bermän, daşyndan hem tok berip bolýar. Ýagny eliňizde eger 12 volt ýa 9 volt batareýalar bolsa, mysal üçin şular ýaly 9 volt battery diýär. Şular ýaly batareýalar satylýar 9 volt. Şunu Arduino'ň şu taýsynak ýerine, ýagny şu taýsynak ýerine çatyp bilýäňiz. 9 we maksimum 12 volt arasyndadyr. Eger 12 volt 12 voltdan ýokary tok berseňiz, onda plataňyzy ýakarsyňyz. Ondan soň şu ýerde bir näçe pinler var, ýagny 0-dan 13-çe digital pinler diýilýär. Bular bilen etip bilýän zadyňyz siz bir zady öçürüp ýa-da ýakyp bilýäňiz. Ýagny şu ýerden bar zatlar kontrol etip bilýäňiz. Şollar sanyna şol pinler bilen bir zady işleýärmi, işlänokmy şolary barlamak üçin hem okap bilýäňiz. Oňda şunu şu ýerden A0-dan A5-çe jemi 6 sany analog pinlaryňyz bar. Bular näme etýär? Siz başga bir sensorlardan nähili baha gelýänligini okatmak üçin, sensora okumak üçin okulýan, ulanylýan pinler. Onun üstünde varsa şu yerde power pinler diýilýär. Ýagny bärde sen plataňy diňe şu ýerden kod
tok bermen V'in pinine tok berip bilen. 2 tane ground ýagny minus batareýlarda plus bilen minus boluşýaly Arduino dünýäsinde ýa bütün elektron dünýäsinde VCC ýa da ground diýip geçilýär. Ground GND diýmek, minus diýmek. 5 volt berde 5 volt pininiz we üstünde de 3.3 volt pininiz var. Bu yer üstünde de olsa reset bilen IRF pinleriniz bar. We berde esasy ulanýan çipiniz diýip aýtdyk we ulanýan çipimiz Atmega 328. Şul çipin ady. Ondan başga platan üstünde 4 tane çıra var. İlkinci çırağımız şu yerde, ýagny misal üçin eger platamyzda şeýtirip kabel bilen baglamyzda ine şu yerde görşüňiz ýaly ýaşyl çıra ýanýandyr. Bu ýaşyl çıra ýanmagy nämäni anlatýar? Siziň plataňyz işleýär, manysini anlatýar. Ondan başga üstünde bu yerde 3 tane çıra var. RX, TX. Bular senin haçanna kompüterden kodlap başlanýarda şu TX bilen RX çyralary margad edip başlaýar. Eger şu margad etýän bolsa onda siziň plataňyza kod gelýändir manysyny berýär. We üstüňde 2 bir çıra var. L harp diýip dur. L gysgaça açylşy LED'den gelýär we plataň üstünde ýekeje çıra goýulmasynyň sebäbi ilkinji ýazan koduňyzy ýa plataňyzyň işlemeýänligini barlamak üçin niýetlep goýupdyrlar Arduino kompaniýasy. Näme etýär? Siz şol çyrany 13-nji pina, ýagny şu ýerdäki 13-nji pina bagly bolupdyr. Siz haçanla 13-nji pina bir zat tok ýa-da ýumuş berseňiz 13-nji pin dawaýsan işle diýseňiz onda şolar sany L harp ýagny LED çıram hem işläp başlaýar. Ýagny şu ýerdäki oranjy çıram şu wagt ýanyp durandyr. Şol çyrany häzir kontrol etmäni öwrenýär ilkinji kodumuz üçin. Gysgaça Arduino'nun üstündäki zatlaryny düşünensiňiz diýip umyt etýän. Eger düşünmedik bolsaňyz ýa soraňyz bar bolsa kommentariýalarda belläň. Indi bolsa Arduino programmasyna geçeli. Arduino programmasyna gelemizde şu ýerde ilkinji etmeli zadyňyz tools gelýäňiz. Ondan soň menne şu wagt başga platalar ulanýanym üçin başga çipler bar. Ýöne şu ýere gelemizde Arduino Uno salyan. Ýa-da şuň üstüne basýan. Ne şu ýerde menne COM17 portumda Arduino Uno baglydyr. Indi size şunu görkezeýin. Häzir Device Manager'a gelýäňiz. Şu ýerde portlaň aşagyna Arduino Uno diýip plata çatylgy diýip görkezýär kompüteriňizde we ýanynyň COM17 ýagny kompüteriňiziň üstüne bir näçe USB çatylýan portlar bar we hersiniň hem nomer bolar. Mysal üçin COM3, COM4, COM5 we COM6. Haçanda mysal üçin şu USB-mi çykarýan bolan. Görşüňiz ýaly COM17 ýagny Arduino Uno pinim gitýär, emma täzen kompüterime çatýan. We täzen gelýär. Şu ýerde Arduino Uno COM17 size başga nomer bolup bilýändir. Şoň üçin nire haýsy pinna, haýsy COMda Arduino ýazylan bolsa siz şonu saýlaň. Ne bu ýerde Arduino 17, COM17 Arduino'nun üstüne basýas. Indi şu ýerde knopkamız var, pitiçka. Verify diye, ýagny sizi kod ýazan koduňyzy dogrymy, dogry dälmi şonu barlap berýär. Bu knopka bolsa siziň ýazan koduňyzy plataňyza sketch edip berýär. Ondan bolsa dagaý başlaýyn. Arduino gireňizde 2 tane zat var. Void setup ve void loop var. Size en ansal şekilde şeyle düşündüreyin. Şu iki ýaýyň arasynda ýazjak kodlaryňyz void setup'ın içinde bir sapar işleýär, void loop'un içinde ýazan koduňyz hemişelik gaýtalanyp durýar. Hananna ilki bilen size pin 13 ýagny 13-nji pine bagly bolan çyramyzy bar diýip görkezdik. Indi şonu kontrol etmäni öwreneliň. İlki bilen siz bir plata haýsy pini kontrol etjek bolsaňyz, onda siz kompüter koduňyza diýmeli zadyňyz hey
plany pin men sensin işletýän diýip tanatmaly. Şonuň üçin pin mode diýip ýazýarys. Pin mode diýip ýazanňyzda M harpy ulu harp bilen bolmaly. We pin mode diýip iki sany ýaýatýaňyz, ondan soň şular ýaly goýýaňyz. Pin moduň içinde iki sany ýazmaly dadyňyz bar. Bira haýsy pini kontrol etýäniňiz, biram näme üçin niýetleýäniňiz. Biz 13-nji pini kontrol etýäs we oturgy ýazsany ikinji ýazýan dadymyz output. Ýagny biz 13-nji pini tok daşyna çykarýas diýip düşündirýäs. Şollar sany siz input diýip ýazyp bilýäňiz. Input bolanynda siz şol piniňizden tok gelýärmi, gelenokmy? Mysal üçin knopka bassam, knopka bassaňyz 13-nji piniňizde çataňyzda maňa knopkadan tok gelýärmi, gelenokmy ýa başga bir sensordan tok gelýärmi, gelenokmy diýip barlajak bolsaňyz, elbetde input diýip ýazarsyňyz. Ýöne biz 13-nji pinimizden daşyna tok çykarýanymyz üçin, sebäbi 13-nji pine bagly bolan çyramyz bar, şonu kontrol etýänimiz üçin output diýip ýazýas. Inni bu yerde void setup'ın içinde bir sapar tanıt yanımız yeterli. Her sapar void loop'un içinde tanıtmamız gerekli değil. Ondan sonra aşağı geçeceğiz. Inniki bermeli yumuşumuz digital write. Digital write demek sen 0 ile 13 arasındaky digital pinlaňyzy şoňusyna ýazýaryn manysyny aňlatýar. Siz şu ýaýyň içinde ýazmaly dadyňyz haýsy pini ulanýanyňyz we daşyna tok çykarýanyňyzmy ýa çykaraňyzokmy? Biz 13-nji pinimizi kontrol etjek diýäs we oturgy ýazsany isleseňiz ha ýazyp bilýäňiz, ýagny daşyna tok çykarýar manysyny berýär. Yok tok çıkaracak gelýärseňiz low diýip ýazýaňyz bolan tok çıkaranok. Daway ilki high diýeli we ilkinji kodumuzy ýükläli. Şu knopkamyza basýas we compiling sketch diýär, ýagny siziň koduňyzy barlaýar şu wagt. Şunu geçenden soň plataňyza sketch edip başlaýar we şu ýerde insersek dan uploading diýär, ýagny siziň koduňyz ýüklenip boldy we plataň üstüne gelýär bolan şu ýerdäki çyramyz ýanýa. Ýaňam ýanyp durdy, şu adam ýanýa. Inni öçürük göreli. Şuny low diýär. We täzen kodumuzy sketch edýär. Ana görşüňiz ýaly, L çyram, ýagny 13-nji pine bagly bolan çyram öçdi. Şeylelik bilen siz ilkinji koduňyzy ýazmany öwrendiňiz, 13-nji pinnäki çyrany ýakmany bilýäňiz, öçürmäni bilýäňiz. Inni bolsa margad etmäni öwreneliň. İlki bilen high diýär. Mundan başga da size ansatlyk hemişe high diýip ýazmaňyzyň ýerine 1 ýa-da 0 diýseňiz bolar. 1 diýmek. Näme? İngilis dilinde ýa-da kompýuter dünýäsinde high diýmek 1 diýmek. Şunun ikisi bir-birine denk. Inni margad etmäni öwreneliň. Margad etmek üçin çyramyzy hem ýanmaly, soň belli bir wagtdan soň hem öçmeli, dogry-dämi? Şonuň üçin ilk inniki ýazjak kodumuz digital write diýär. Ondan soň 13-nji pinimizi öçürýäs. Dogry-dämi? Şu ýerde kodumuzy näme etýäs? Void setup'ın içine gelýär diýä pin mod 13-nji pinimi men daşyna tok çykarýanym kenim diýip düşünýär Arduino. Ondan soň inniki liniýamyza, ýagny 3-nji setir liniýamyza gelýär. Şu ýerden digital write 13-nji pinimize daşyna tok çykarýas. Maňa Resul kodunda şeýle ýumuş berdi, men şonu ýerine ýetirmeli diýip düşünýär. Ondan soň 4-nji liniýamyza setirmize geçýärdi. Digital write 13-nji pinimizi inni öçürmeli diýär. Sketch edýär. Görşüňiz ýaly şu ýerde bir bilen 0 diýdik, ýagny çyramyzy ýakýas we öçürýär. Bu platada şu wagt hiç ýerli hereket ýok. Bu näme diýmek? Siz koduňyzda şuny
birce sapar ýakýanyňyzy öçürýäňiz we Arduino 16 MHz-de işleýäni üçin sizin gözüňiz muny ýakyp öçürýänini görüp bilenok. İlki bilen etmeli zadyňyz muny izi giderle gaýtalatmasy üçin şu iki linýa kody kopýalap void loop'un içine geçirýär. We hali videoň başynda diýişim ýaly void loop'un içine ýazan kodyňyz hemişe gaýtalanyp durýar. Void setup'un içine ýazan kodyňyz bir sapar gaýtalanýar. Dawa yine barlak görelim kodumuzu. Arduino Uno COM17 ve kodumuzu upload edeceğiz. Yani sketch edeceğiz. Compiling sketch diyer. Ve ne şu yerde şu an çıram azıcık yanya. Bunu ne için böyle ne için şuları yali sebebi siz Arduino Uno'nuza bir bilen nol yani yanya öçe şol tizligi 16 MHz diýenim sebäpli bu gaty çalt ýanyp öçmesi sebäpli sizin gözüňiz görüp ýetişenok. Şonuň üçin siz bu platany ýuwaşatmaly, ýagny arasyna wagt bermeli. Wagt bermesi üçin näme komanda ullanýas? Delay diýmek şu komandanı ullanýas. Delay diýmek ýuwaşatmak. We Arduino dünýäsinde Arduino kodlamasında mung dip yazsanız onun şu 1 sekund bolýar. 1 şey diyen mung. Inni aşağıda yine de mung dip yazas. Bu näme many anlatýar? Ni void loop'a gelýär digital write men 13-nji pinimi 1 diýär, ýagny high. Şuny işletýän niýe? Ondan Arduino öz programmasyny okap başlanda men 13-nji pinim ýatmaly resul maňa şeýle ýumuş berdi diýip düşünýär. Ondan soň 7-nji linýa kody gelýärden delay mung diýär. Ha, şu ýerde indi maňa resul garaş diýär, 1 sekundlap garaşmagymy talap etýär diýär. Soň 7-nji linýada 1 sekundlap garaşýar. Ondan soň 8-nji linýada kodumyza geçýär. 8-nji linýada kodumyz näme diýär? 13-nji pinimizi öçürýär, ýagny 0 0 ya da low. 8-nji linýamyzyň beren komandamyzy ýerine ýetirýär. Ondan soň 9-njy linýa göne geçýärdi. Ha, ýene de maňa şu ýerde 1 sekundlap ýagny mung delay etmemi talap etýär diýip düşünýär. Daway bu kody barlak görelim. Kodumuzy sketch edip dur, compiling sketch. Ve done uploading ne görüşüňiz ýaly ilkinji margad etme kodumuzy başardyňyz. 1 sekund ýa 1 sekund öçýär. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ýanmasy 1 sekund alýar, öçmesi 1 sekund alýar. Aýny daway 1 sekundyň içinde hem ýanýa hem öçýär etjek bolaryn. Inni 1 sekundyň içinde 2 iş ýerine ýetirjek bolsak 1 sekundy 2-ä bölýär, ýagny 0.5 sekund bolýar. 0.5 sekund diýmek, onu siz mung deregine 500 ýazýaňyz düşýärek. Bu näme diýär? Onu 13-nji pinimi 1 sekundlap 1 etýär, ýagny ha etýär, 0.5 sekundlap 13-nji pinimi öçürýär, 0.5 sekundlap. Ve şuları bir-birimize goşamyzda jemi 1 sekundyň içinde hem ýanýar we hem öçýär. Daway barlak görelim. Görüşüňiz ýaly şu ýerde inni çyramyz has çaltyrak margad edip başlady we 1 sekundyň içinde şu wagt hem ýanýar hem öçýär. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 görüşüňiz ýaly ilkinji blink initialine blink diýilýär margatdy. İlkinji blink kodumyzy ýazmany öwrendik. Eger size bu video tutorial sapagy gyzykly bolan bolsa YouTube kanalyma agza bolmagy ýadan çykarmaň we hoş sag bolun, inniki videolarda görüşýänçek.